Elkitap üçin töleg etmegini aňsatlaşdy. Ykjam goşunynyň töleginem Turkmenportalyň üstü bilen amal aşyryp bolýar. Muň üçin näme etmeli? Kitap söýjüleriň kitaplary elektron görnüşde satyn alyp okumagyny şert töredýän goşunynyň tölegi üçin ilk bilen Turkmenportal.com web saýtyny girmek düwmesine basyp login parol ýazmak arkaly öz akkauntyňyza girmeli. Şondan soň aýlyk abuna üçin eliterli töleg görnüşleri çykýar. 35 manat, 99 manat we beýleki aýlyk töleg görnüşleri. Gerekli töleg we degişli bank saýlap tölemek düwmesine basmak bilen Elkitap tölegini ýerine ýetirip bolýar. Ýene bir amatly aýratynlyk isleseňiz töleg eden telefon belgileriňizi ýatda sakladyp bilersiňiz. Şeýlelikde indiki maglumatlary täzeden girizmegiň zerurlygy bolmaýar. Isleseňiz şol telefon belge SMS kod ugradyp balansy baharlamak mümkinçiligi hem bu ýerde bar. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmeti bir ýerde Turkmenportaly biziň bilen galyň.